Koronavirus Türkmenistan'ın ilatyna ýaýrap, ýokuşanlaryň umumy sany eýam 200 000-den geçen wagty Türkmenistanyň büdjet sektorunyňky işgärlerini azaltmak siýasaty güýçeýär. Geçen hepde döwlet işgärleriniň hemmeti goşadyrnak içinde öz ıhtiýary boýunça işden boşadylmagyna arza ýazmaga mejbur boldular we meýletin işden aýrylýanlygy barada gol çekdiler. Emma arzalaryna bellenen senesi ýok. Maliýe ýagdaýynyň agyrdygyny göz öňünde tutup adamlar howsala düşýärler. İşden aýrylmagyndan gorkýarlar. Bu çäre ilaty gorkuzmak üçin ýene bir ädimdir. Şeýle hem çeşmeler 45 ýaşdan uly bolan şäher ulug sürjüleriniň işden aýrylýanlygyny habar berdiler. Olaryň ýerlerine ýaş sürjüler iş alyndy. Adan yolu, adan yolu, atlanalım, atlanalım. Adan yolu, adan